Pälwan oglum, gurgunmy? Ata salowmaleýkim. Waleýkim salam, tüweleme. Türkiýe döwletiniň ýokary okuw jaýyna kabul edilipsiň-ä. Hawa, sag bol atamjan, sag bol. Hany how, oba geljekkäm eneň bilen Wah, garaşyp ata, otyrsa. men obanam, sizem, enemem göresim gelýä-le. Ýöne şu okuwyň resminamalarynyň terjimesi bar. Şol aladalam sowsam, onnoň baryp gaýdaryn. Ýa, şonam alada edýäňmi? Goý ol terjimeleň aladasyny Makul terjime merkezi etsin. Makul terjime merkezi? Telewizor aç-da seret, oglum. Halkara okuw resminamalarynyň terjimesi ulgamynda ýöriteleşen Makul Hyzmat terjime merkezi ýurdumyzyň we daşary ýurtlaryň okuw jaýlarynda bilim almak isleýän talyplaryň resminamalarynyň terjimesinde öz hyzmatlaryny hödürleýär. Habarlaşmak üçin Aşgabat şäheri boýunça şu görýän belgiňiz 863 78 96 73 şeýle-de ýurdumyzyň Türkmenabat şäheri boýunça 863 16 34 69 belgi bilen habarlaşyp bilýäňiz. Beh, atam, men hemme okuwymyň resminamalaryny Makul terjime merkezine tabşyrýan, özümem göni size tarap oba ugraýan. Gürleşdikmi ata?